Esenlikler ildeşler. Ildeşler sizlerem hoş geldiňiz. Bugün ýene iki sany myhmanymyz bar diýen. Geçen bugünkü temamyz ýene geçen günkü meseleniň temanyň yzy. Köp ildeşlerimiz ýagny özüniň aýtjaklary bar, bizleriň hem aýtjaklarymyz bar, bizleriň hem şu dönükler hakynda goşmak isleýän zatlarymyz bar diýip bizlere ýüz tutdular, haýyş etdiler, bizler hem çykyp gürläli diýip. Şunuň üçin ýene şu gepleşigiň yzyny dowam etjek. Gara otursak, adamlaryň ýagny içi ýanyp duran da, içi gaýnap duran şunuň ýaly şu zatlary bizler hem aýdaly, bizler hem gürrüň edeli şular hakynda. Şularyň Ine, hukuk goraýjylar diýip aýdýas biz. Şu hukuk goraýjylaryň nähili hukuk goraýar, kimiň hukugyny goraýar diýip, ýagny aýtjak zatlarymyz bar diýip, ýene ildeşlerimiz haýyş etdiler. Şuňa ýene ýene iki sany ildeşimizi aldyk. Birinji sözi Aýjahan hanyma berelim. Meniň aýtjak zatym köp diýip, näme edip duranda, heýjanlanyp. Buýruň, Aýjahan hanym size söz berin. Bu hukuk goraýjylar, ýagny dönükler, satgylar kim diýip geçen gepleşigimizi gepleşik alyp bardyk, şunuň yzyny dowam edeli. Buýruň Aýjahan hanym. Salam ýurtdaşlar, hoş gördük hemmäňizi şu ekranda. Çünki Tüýçe hanym meň aýtjak zatlarym gaty kän, haýsy ýerinden başlajagymy özümem bilemok-da. Şu ilki meň kelläme gelen pikir şu ýurduň içinde bir bikanun bir özlerini hökümet diýip atlandyrýan bir jenaýatçy bir topar bar-da. Hem şol jenaýatçy topara hyzmat edip ýörenem bir özüni hukukçy diýip, MHM diýip atlandyryp ýören bir bir topar adamlar bar. Şolaryň bir edýän bidüzgünçilikleri, edýän jenaýat işleri, bikanun işler alyp barýar. Men şolar hakda birazajyk durup geçmek isledim. Muny aýtjak bolsam, bir sagat, iki sagadyň içine sygjak däl bularyň edýän işlerini. Gysgajyk şolara bir duýduryş hökmünde Aýjahan hanym, siz ýadyňyza düşenden bolan zatlary aýdyp beriň, soň ýene istersek ýene haýyşlar bilen ýene dowam ederis bu gepleşikleriň. Aly yzy köp aýdyşyňyz ýaly bularyň yzy gutarmaýar et, etdik etdik nemeleriniň, jenaýatlarynyň, hukuk goraýjylarynyň. Şunuň üçin siz bir ýerden başlan soň dowam edip gideris ýene. Men aýtjak zadym, ha bir tarapdan bir jenaýatçy bir topar bar. Ýurduň başynda oturan. Olaram ýurduň başyna bikanun geldi. Sebäbi biz saýlamadyk olary. Biz biz diýer ýaly Türkmenistanyň bir az bir az bir nüfusy bar-da, az halky bar, milleti bar. Jemgyýet az Türkmenistanyň içinde. Çünki ýurduň daşyna çykdy. Mundan iki ýyl öň boldy ýalňyşmasam şol seçim. Saýlaw Türkmenistanyň seçim saýlawy. Biz ýurduň daşynda biz oňa ses bermedik. Şoň üçin men ony bikanun diýip atlandyrýan ol jenaýatçy topary. Olaram olaram bir destekläp olary goldap ýörenem bir topar bar. Bir tarapda jenaýatçy topar, bir tarapda olary destekläp olara kömek edip olary goldap ýörenem bir topar bar. Sebäbi olaryň bir tarapdan propagandasyny edip, ol has halka düşündirjek bolup, ýaňky millete özlerini şeýle bir ynandyryjy görkezipdirler-de, asuda asmanymyz bar, ýene näme iş diýseň iş bar, hemme zat gülala-güllük edip görkezipdirler halka. Şo şo garyban şo halka-da Bir zulum edip duran bir MHM-lar bar. Zulum edip dur. Sebäbi bilenaklar, MHM-lar diýse gorkýar köp adam. Gorkup dur-da. Gözüni gorkuzyp goýan şonuň ýaly derejede milletiň içindäki az az halkyň içindäki şo gözüni gorkuzyp goýan meň pikirimçe. Indi näme? Ýurt daşyndanam köp adam deport edilip gitdi. Bagyşlarsyňyz sözüňizi bölün meniň pikirimçe dediňiz-ä, siziň pikirimçe de gös göni edip duranlar bu görnüp duran zat bu. Hawa Tüwçi hanym meň aýtjak bolýanym ýaňky şo jenaýatçy toparyň şony şony goldap dur. Näme üçin sen öz halkyňa onda sen milli hukuk goraýjymy näme MHM diýen zadyň özi şo sözüň özi MHM milli halas ediş. Halka kömek etmelimi, hukukçymy, näme, şo manyny aňladýa-da. Halka, millete näme kömek etdi şo, mysal üçin? Ýok, sen milleti gorkuzyp şo jenaýatçy topary goldap otyrsyň. Şoňa ýardam edip otyrsyň. O jenaýatçy topar edýän ogurlyklaryny, ýaňky türkmeniň bir topar tebigy baýlyklaryny ogurlap ýurt daşyna çykaranyny şu garyban halk bilmesin diýip şony gorkuzyp dur-da bular, MHM-lar. Şolary gorky astynda saklap durlar. Şonuň üçin aýtjak bolýan zadym indi ýurduň daşynda işläp bir 5 manat çörek pulsuny gazanyp ýurda baran milletimiz, halkymyz azam bolsa birazajyk gözleri açyldy indi. MHM kim, hak-hukugyňy nähili talap etmeli, şo zatlary gaty gowy öwrendiler. Men aýtjak bolýan zadym şu, ynha, biziň Merdan Muhammedowy hem gizli ýagdaýda alyp gitdiler-ä ýa ýitirim etdiler. Ýok, şoňam arkasynda MHM-niň eli bar. Şu ýerden men ýüzlenýän ýene-de Ankaradaky Baş Türkmenistanyň konsulslygyna ýüzlenýän. Şu Merdan Muhammedow hakda entek gaty jogap bererler bular. Türkmenistanyň daşary işler ministri Sapar aga diýýä atyşgirmi näme adam Reşitmi Reşit Meredowmy ol ondan soň MHM-lar hemme eden işlerine jogap bererler çünki biz muny gurujy mejlis bolup bu zatlaryň hemmesiniň kanuny eýýäm kabul edildi şeýle dämi Tugçe meň düşünişim boýunça gurujy mejlis muny ele aldy bu zatlary ertir lýustrasiýadan geçirmeli olary. Hany geçip bilse geçsinler lýustrasiýadan. Sebäbi halky gynap otyrlar. Türkmeni öz elleri bilen türkmen ezip öldürip gynap ýa-da hak hukugyny elinden alyp otyrlar. Hany siz diýýediňizä konstitusiýada her kim öz hakyny talap etmäge haky bar. Belli bir maddalarynda şeýle bir sözler bar. Hany onda ol hak hukugy? Şu ýerde belläp geçin şu gazy gaty gowy nämäniň üstünden basdyňyz-da. Kanunlarda dediňiz, bu sadece Türkmenistanyň kanunynda däl. Bu bütün dünýä insan haklarynda ýazylan kanun maddasy bar şunuň ýaly. Her kim özüni koramaga haky bar. Soňam sen 18 ýaşyndan geçenden geçen adam her kim özi üçin jogap bermeli. Onuň ýan munuň eden işi eden jenaýaty üçin gidip çagalary jogap bermeýär. Geçen e, gepleşigimde muny belläp geçdim. Türkmenistanyň kanunynda däl, bütün dünýä insan haklarynda ýazylan bu zat. Ee, Umit ildeşimize söz ber. Aycahan Hanım siz biraz bekleseniz şimdi elini kaldyryp durarlar. Yine size söz verecek. Sag olun. Men hem şu Merdan Muhammedow meselesine öz pikirimi goşmak isleýän-de. Bize ine şu Merdan Muhammedowy äkitdiler. Ine hiç hili habar ýok, derek ýok. Türkmenistandamy, Türkiýedemi entegem belli bir maglumat elimize geçmedi. Büyük ihtimal muny şu Türkmenistana äkitdiler diýip pikir edýäs. Indi meniň sorasym gelen zat bar-da şu taýda. Siz meselem MHM MHM ýa-da onuň güjükleri, o ommalyp ýören güjükleri şolara sorasym gelýär-de, ýagny kanun bolmagan ýurtda. Ýagny haýsy kanuna seredip siz bu keminäni içeri atyp bilýäňiz? Ýa, ýok, eger bir jenaýat işlän bolsa, jenaýat işlän bolsa, ýagny jenaýat kanun esasynda bize şol jenaýaty sud edip berip görkezsinler, Ondan soň bizem sen diýmeli-de. We bu bu keminäni saklap durmalaryň soňy gaty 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 erbet ýerlere geljekdir. Ýagny bu kim näme eden bolsa hemmesi orta çykjakdyr. Bu zatlar böyle keminäni aldyk, bunlaryň durdurarys diýip pikir etmesinler. Ýagny biz hasam güçlendik, ýagny hasam tijendik, ýagny ýurda basym barmak üçin. Häzirlikçe şular. Arslan ildeşimiz size söz bereýin. Sag boluň Umyda hanym, Aýjahan hanym. Hoş geldiňiz. Umyt beý, ildeşler, size-de salam. Neme? Ýaňky MHM-ler diýdiňiz, Aýjahan hanym neme diýdi-de, MHM-ler halky goraýarmy zat diýip. Hawa, olar ady bilen alsaň halky goraýan ýaly milletiň howpsuzlygyny üpjün etjek nemesi bilen, ady bilen ýasama gurama neme-de olar. KGB-den galan, şo KGB-niň taktikasynda işläp bar oturan, emma öz halkyna garşy iş alyp bar otan adamlar olar. Indi bärde ýaňy Umyt ildeşimizem zat diýdi-de, olaryň güjükleri diýdi. Käbir ýerinde dogry ýer alady bu söz. Sebäp serediň, men Tanaýanlarymdan diýsemmi, bilenlerimden barda, meselem, Türkmenistanda öň biz okuwçyken nähili geroin, bäň, ýenem bir zat, narkotik serişdeleri arkaýyn öýünden öýde satylatdy-da. Şoň ýaly bir-iki sany hojalyklary tanaýan. Şo hojalyklaryň ogullary bar, meselem, şolaryň gyzlary bar, meselem, şolar şolaryň nemesinde, ýagny kyrçogyndaky adamlar-da şolar şolara işläp ýörýän. Indi seretseň, ol adamlarda ne bir insanlykdan bir düşün nemesi ýok-da, bir insanlyk duýgusynymy ýaşamadyk adamlar öz ildeşlerimizi zäherläp satyp ýören adamlar şoň ýaly adamlary garaz ulanadylar diýjek bolýan-da. O adamlarda ne mertebe bar, ne zat bar. Gerek o ýerinde gaharlary gelmesin welin edýän işlerinden mysal alsaň olar öz ýakynyny ýassykdaşyny hem berip goýbererler. Şoň ýaly derejedäki adamlar-da. Indi şolary Öňden tanaýanyndan soň, bileninden soň indi hemme obada, şäherde-de bar-da oňki, oň ýaly adamlar, öňden bilip, bilinip ýörenler. Şu taýda hem gelip, menä bärde hem käbirini görýän, kargo açan bolup ýa kafe açan bolup, Türkiýede şoň ýaly işler bilen meşgullanyp, ýene-de şolara habar ýetirip, zat edip, iliň arasyndan neme çöpläp, informasiýa çöplän bolup, kim näme hakda etdi diýip. Şo adamlar şolara hyzmat edip ýörenler şolar. Gepiň kysgasy, özlerini gözüne seretseň, hatda gözüne däl, ýüzüne seretseň hem aşaga seredip duran adamlar-da. Emma şolar käbir ýerlerde kommentariýa ýazan bolady, zat eden bolady, şoň ýaly adamlar. Halka hem bolsa ullakan gorky salyp ýören hem şolarlar. Öý otur, o etýär, bu etýär diýip-de. Şony aýdyň gysgaçarak. Soň ýaňky Merdan Keminemiz hakda gozgadyňyzlar ildeşler. Soňky birnäçe günlerden bäri ynanyň ýurduň içinden her gün diýen ýaly aýal maşgalalar esasanam jaň edip, hatda birisi meniň özüme jaň etmegi birhili görüp, başga birisine jaň edip sorap sorady otyrda, şu Merdan hakda habar barmy zat diýip. O soradytanlaram zenan maşgalalar, aýal maşgalalar soratyranda Merdana zat diýip, ýaman janymyz ýandy diýip, birhili hemmesi nemede otyr gaharlanyp, hakykatdanam-da birhili bir içýakgynç hereketler edildi-de halka şu Merdana zat edende. Şu ýurduň içinden aýallar jaň edip sora oturan, ynanyň bu mehemeleri aýallar öz şarpygy bilen gerek bolsa öldürer desem hem bolady-da, şarpygynyň astynda galady diýjek bolýan. Bu mehemeler. Bular halka uly dönüklik edip otyrlar. Aňyrsy bärsi ölçep bolmajak derejede dönüklik edip otyrlar. Sözümi jemledim men şu taýda. Ýene iki günden Merdan Muhammedow ildeşimiziň ýagny alyp gidenlerine iki aý bolýar. Ine şu ýerde hazir Arslan ildeşimiz aýtdy, köpem zenan maşgalalar soraýar. Näme üçin soraýar zenan maşgalalar? Näme üçinden-de iň ine şu režimden, şu sistemadan iň gynalyp oturan ildeşlerimiziň köpüsi zenan maşgala, çagalar. Ýene çagalaryndan aýry düşüp eneler maşgalasyndan düşüp aýry düşüp ýurt daşyna çykdylar çagasyny bakmak üçin. Şu nämiş ine şu Merdan Muhammedow ildeşimiziň soňra ine Täze Türkmenistan ideologiýamyzyň ine gürrüň edýäs. Her gün diýseňem bolýar, her gün çykyp täze-täze zatlary aýdyp, şu bolup geçen taryhdaky zatlary aýdyp çykyp gürrüň edip berýäs-de. Şu adamyň e, şu eneleriň Şu zenan maşgalalaryň ýüregine jüňk oturýar-da şu zatlar. Şonuň üçin hem köp soraýanlar, menden hem soraýanlar bar, köp soraýarlar. Zenan maşgala menden hem soraýanlar. Şu Merdan Muhammedow hakynda e, bir täzelik barmy, näme boldy diýip soraýarlar. Şu şu rejimden köp azap görenler aýal maşgala, zenan maşgala bolan üçin soraýarlar. Tizräk çagalarynyň ýanyna gitmek üçin, tizräk maşgalasynyň ýanyna dönmek üçin şular e, näme bolýarlar, howatyrlanýarlar diýerler şu zenan maşgala. Hawa, Arslan ildeşimiz ýene eliňizi galdyrdyňyz. Ýa-da Aýjahan, Aýjahan. Bagyşlaň, bir minut şuny aýdyp geçeýin-de, e, hanymlar. Şu ýurduň içinden soraýanlar boldy we daşyndanam öňümizden çykanlar sorap zat edenler barda o hemmejiginem Umyda hanym sizdenem jaň edip başga ildeşlerimizdenem jaň edip soraýan Türkmenistanyň içindeki daşyndaky aýallar bolsun adamlarymyzdan hemmesinede sag boluň edýän aladaňyz üçin goşýan goşandyňyz üçin sag bolsular şuny aýdaýyn diýdim. Sag boluň sag boluň. Jan şu ýerde bir zat goşaýyn. Şu Merdan Muhammedowyň eden işlerini 4 ýyl boldy dana özüň senem bar şo. Ilki 4 ýyl mundan öňem daže bardyň sen. Şu Merdan Muhammedowyň bir günlük eden işini şu mahamalar halka şeýle bir gowluk etdimika diýip düşünýän. Men şu sorag kellämde emele gelýär. Birje gün Merdanyň birje gün eden işini, halk üçin peýdaly eden işini Muhamalar etdimika halka? Ýa şu jemgyýete bir peýdaly iş etdimika? Men şu ýerden ýene Muhamalara ýüzlenýän-da. Şu biziň şu edip oturan işimiz, biziň şu guran täze Türkmenistan sistemasy ýakyn wagtda ýerinde oturdyljakdyr. Şoňa gowy düşünsinler. Gözlerini gowy açmalaryny isleýän şolaryň. Sebäbi biziň bu edip oturan işimiz Merdany ortadan aýyrdylar ana gizli bir ýagdaýda sahnadan düşürdiler diýeli. Merdanyň arkasynda näçe sany Merdan durda. Bütin gurujy mejlis dur. Merdanyň eden işlerini sanasaň sogaby bar diýip öňem men birki gezek aýdypdymda. Ýene ýene duýduraýyn şu ýerde MHM-lara. Sebäbi gurujy mejlis işläp dur. Merdan gitdi diýip biz işi kapatmadyk ýa-da işi ýatyrmadyk. Gurujy mejlis doly işläp dur. Merdanyň eden işleri hazynany döretdi. Hazyna-da doly işläp dur. Şu günki güne çenli Türkmenistanyň bikanun hökümeti hazyna barmy? Türkmenistanda hazyna ýoga. Türkmenistanda bikanun bir sistema bar. Çüýrän bir sistema bar. Biz hökman o sistemany aýyrmaly, ýerine-de şu Merdanyň guran, biziň dowam edip oturan sistemamyzy hökmany suratda oturdylmaly. Muhamalar o gulagy bilen eşitsin, bu gulagy bilen eşitsin, parhy ýok, ýöne duýsunlar diýip düşünýän şu ýerde. Hökmany biz oturtmaly. Mi ikimiz işläp dur. Milli halas etiş toparymyz işläp otyr. Gurujy mejlis doly işläp otyr. Ynha bu günem bir meseläni ele almaly. Türkmenistanda näme üçin türmeler bar? Näme üçin gurupdyrlar şo türmeleri? Esasy biz aňyrdan kökümizi gaýdan ýeri ors orsuň nemesi ors sistemasyny edip bize halky öldürmek ýok etmek ortadan aýyrmak şu jenaýatçy toparyň edip oturan jenaýatyny millet bilmesin diýip şolary bigünä türmelere sokup ana watan habarlaryny o gün görkezdä ýeňiş dagy bigünä adamlary türmä sokup ýok etmeli, ortadan aýyrmaly, çünki jenaýatçy toparyň eden jenaýatlaryny hiç kim bilmeli däl. Şo maksat bilen edilip oturylan zatlar bular. Ýene-de bir gezek ýüzlenýän şu taýdan MHM-lara. Bu bu biziň sistemamyz hökmany suratda ýerinde oturdylmaly. Biz şoň üçin entägem göreş alyp barýas. Halk bir aýaga galsyn boldy, bitdi. Halkam näme, sil ýaly, deňiziň gelýän suwy ýalydyr. Halkyň öňünde hiç kim durup bilmez, MHM-sy ýok, başgasy ýok, hemmesi durup bilmez hiç kimem diýip pikir edýän. Şoň üçin gözlerini açsynlar, düşünsinler. Öň Sapar aga zat aýtda, şu halkyň tarapyna geçen-ä geçsin, geçmedigem geçmesin diýdi. Dogry dälmi? Geçsin geçmesin bize parhy ýok ýöne biz hökmany şu sistemany oturdaýmaly ýerinde. Şoňa düşünsinler. Men mahamalara ýene şu aýtjagym şol şol. Ýene bu gepleşigiňem dowamy bar. Hemmesiniň dowamy bar. Şu biz bilen galyp biz bilen bize seretmeklerini isleýän. Biz bilen galmaklaryny isleýän. Goý seretsinler. Hemme zat üýtgejek. Ony bilsinler. Sag boluň, Tüwçi hanym, men ýene-de soň goşularyn. Men söz alayyn da Umyda hanym neme Aýjahan hanym siz gowy zatlar aýtdyňyz, dogry zatlar aýdyp belläp geçdiňiz neme olar aýdyşyňyz ýaly neme orus Kremlin ýany şolar tarapyndan goýlan we şolar iň soňky ýylyny şo taýda gidip okuwyny okap diplomyny nemesini şo taýda alyp gelip otan adamlar-da ýany şeýle bir öz halkyna dönükleri seçip seçip oňa hem nähili zat bilen bilmedim sözler ulanyp olara şolara bir hili logiçni gelip öz halkyna zyýan bermesini dogry hasaplaýan nähili düşünjeler bilen olary hyzmat etdirýärler bilmedim emma ne näme bolsada bir insanda bir özüň göbek daman ganyň daman ýeri topragyň öz ildeşiň özüň mekdepde okaýan adamlaryň garyndaşyň bulara şoň ýaly zyýan berip durup ýene-de şony görmezlige urup üstüne ýene halka duşmanlyk edip durmak bu bularda bir insan diýen bir adam nemesi ne şekili bolany bilen o duýgusymy düşünjesimi ýa bir o enesi atasyndan almakmy oň ýaly duýgulary bilmedim nähili adamlar olara käbir ýerde sözem tapyp bilmeýän elbetde bu eme özleriniň edip oturan jenaýat duşmançylykly hereketlerinden gapdalda seredip dursaň şoň ýaly sözler geledide Ho, bular Jenaýat edip otyr Arslan olar sözüňe bir goşaýyn diýdim-hä. Jenaýat işläp otyr, özleri jenaýat işläp öz aýaklaryna özleri palta urup otyrlar. Şony düşünen Arslan. Bagyşlaň-da sözüňe goş. Ýok olar Hawa dogry aýtdyňyz düşünmeýär diýip emma düşünmeýär diýsek olaryň ýüzüni ýuwan ýaly bolamyz olar düşünýär elbetde düşünýärler emma bu halkdan tepki bolmaýany üçin bular dowam edip oturanda çünki olardan öňdeki edip gelenler edip geçdimi hiç zat bolmady köpüsine meselem ýöne orus patyşa gelenden beri bularam pikir etdi şo bolardy. Ine, şu ýerde hazir ine Ümit ildeşimize beriň söz soň aýtjaklarym bar. Hä, men şu Arslan beýiň aýdanlarynyň üstüne ýetirmek isleýän-de. Aýtdyňyz-da, göbek ganynyň daman ýerine, ýagny nebsi agyrmaýarmy, ýagny halka muň ýaly jenaýat işläp, zulum edýär zat diýdiňiz-de. Ýagny bularam bilýärler nähili adamy nähili wezipä getirmelidigini-de. Ine ezik, hawa, ýa adam hataryna goýulmagan böyle satgyn, hawa, şuň ýaly adamlary zat edýärler-de, aralaryndan tap tapyp, saýlap-saýlap eline wezipe berýärler-de. Soň olaram nirde gören zada? Edil lüdetler ýaly, türkçede näme? Ýam-ýam. Ýam-ýamlar ýaly her ýere agyz urup, ýagny şu adamzada, ýagny türkmen halkyna nähili zyýan ýetirip bilsem ýetireýin diýip, şu ýokardan gelen nämeleriniň bu buýruklaryny ýerine ýetirýändirler diýip pikir edýän-de, menem şu köp pikirler edýärdim-de, ýagny ne Nädip ýany, ýany biri saňa zorlap etdirjek bolsa-da halka bu zulumlar edilmez-dä diýip pikir edýärdim. Soň sen adamlaryň sortuna seredip, e, derejelendirip görseň, şoň ýaly bolup çykýar soňunda. Özüm pikirim. Dogry. Bizler ine şu ýerde hazir ýurtuň içindäki mehemeler hakynda, hukuk goraýjylar hakynda gürrüň edýäs-de, näçe gepleşikden bäri. Ýöne hazir ýurtuň daşyna, köpüsi ýurtuň daşyna ugradyldy. Köprägem Türkiýede. Ine şu 2019-yň soňy, 2020-nji ýyllarda. halk aýaklanyp başlady. Aýaklanyp başlan wagty şu indi duýdugymyza göre-de şu wagtlary ýani eşitdik-de bu zady. Näçe näçe ýüz mehemeşnik, ýani KGB-şnikler, mehemeşniklermi? Şular getirilip bärýä Türkiýä ugradylan. Ine häzir mesele konsul işgärlerini alalyň. Ine Türkiýede habarlaryňyz bar. Her gün bir sany ildeşimiz ölýär. Her gün iki, iki ildeşimiz hem ölen wagtlary bar. Ine bularyň häzir ne TikToklarda çykýar da YouTube'da, TikTok'da bir Merjen diýen biri bar. Bir ildeşimiz. Çykyp e, ana kömek eden bolýar. E, mezarlyklara gidip ildeşlerimizi jaýlaýar. Şu, şu zatlary alyp barýar da ýöne şu ýerde şunuň aýdan sözleri bar. Sag bolsun, Allah razy bolsun konsul işgärlerinden diýýär. Indi bärde şuň ýaly sorag çykýar-da, näme üçin konsul işgärlerine sag bolsun aýtmaly? Ýani bu konsul işgärleriniň borjy. Konsul işgärler şu işleri alyp barmaly. Näme üçin halk gelede muny Allah razy bolsun, sag bolsun diýip aýtmaly? Ine şu ýerde ýaňy e, Aýjahan hanym lýustrasiýa hakynda bir üstüni basyp geçdi-de, lýustrasiýa. Ine bärde, ine Türkiýede näçem bir lýustrasiýadan gorkup gaçyp ýörýänler bar. Bizlere aýagymyza podnožka berip ýörýänler bar. Ine şu Merjen ýalylar, ine konsula ýalakalyk edip ýörýänler bar. Aslynda konsul işgärleriniň hem köpüsi MHM-niň adamlary. MHM-niň adamlary. Näme üçin biri çykyp aýtmaýar şu ýerde? Bu adamlar Türkiýä näme üçin birinjiden halk näme üçin Türkiýä geldi? Ýurt daşyna çykdy. Näme üçin näçe ýyldan bäri bärde ölünçä näme şu ýerde bolup ýören garry-garry enelerimiz bar, bärde hala işläp ýören. Näme üçin şular şu wagt şu wagta çenli al agtyk çowluklaryna çenli bakyp ýörende biri çykyp aýtmaýar. Bir watandaşymyz, ildeşimiz ölen wagty gidip mezara, ine mezaryny goýdum, jaýladym. De Allah razy olsun konsul işgärlerimizden diýerler. Ine. Ine şular hak hukuk goraýjylaryň köpekleri ine şular. Şulara sag bolsun aýtdyryp ýören köpekler şular. Lýustrasiýadan gaçyp gorkup ýörenler ine şular. Haýsyňyz birinji eliňizi kaldyrdyňyz? Görmedim, ýetişmedim, görüp ýetişmedim. Aýjahan hanym, size söz bereýin. Zenan Ümit, e, başgalar. Ha, men Ümit soňra geplär-de, men şu ýerde aýtjak zadym, ýaňky bu Merjen diýdiň, ana konsullyga işläp ýörenler-de, nirededi şo Merjen, biziň 55 sany e, ýaşlarymyz öldi, 2020-de ýa Hany şo wagtam Merjen bardyr-a şu territoriýada ýaşap ýörendir. Eşidişime görä kän ýyl bolanoň bärde işläp ýörenine, Türkmenistana arkaýyn gidip gelip ýöreninem, sosial medialarda edýän çykyşlarynam bir gysgajyk gördüm men. Bu adamlary entäk gündeme çykarmaly Tüwçe hanym. Biz şul adamlary gündeme çykarmaly. Bular oýlamasyn. Biz sagat sagat ýazylgy dur. Arhiw açmaly diýýär-ä Halmyrat aga. Şu arhiw açyljak. Ýakyn wagtda açylmaly hökman. Arhiw açylsa, bularyň sagatda, haýsy sagatda, haýsy günde, haýsy ýylda, senede eden işleriniň hemmesi orta döküljek. Bu gitjek ýerleri ýok bularyň. Merdan gitdi diýip biz işimizi togtadamyzak diýdim-ä, işimiz dowam edip dur, MİK-em işläp dur, Milli halas edişem işläp dur, Gurujy mejlisem işläp dur, hemmesi gül ýaly işläp dur. Ýöne Merdan üçin gaty jogap berjek adam gaty kän. Bir MHM däl, konsullyk esasy, MHM, başga şu guramalaryň hemmesi şu jenaýatçy topara kim hyzmat eden bolsa, kim şolary goldaýan bolsa, kim şolaryň propagandasyny eden bolsa, hemmesi orta döküljek, gündeme çykjak bular. Merjenem eýdip ýalakalyk edip ýörmesin. Merjeniň gözi ýokmy? Eşidişime görä ullakan aýal. Bileňokmy sen näçe adamyň mazary ýatyr Türkmenistana gidip bilmedi, öldi galdy şu taýda. Näme üçin sen konsulyk sag bolsun aýdýaň? Näme üçin türküň konsuluslygy, türküň başga döwletlerdäki konsuluslygy birje adam hassa bolsun ýurt daşynda, mysal üçin Ingilteriýada, Amerikada bolsun, şoňa uçup goýberip. bir adamy, bir hassany ýurduna alýar. Biziň näçe müňläp, müňläp adamlarymyz ölüp galdy şu taýda. Hany konsullyk? Hany konsullygyň eden işi? Näme iş etdi konsullyk? Gidip ýa şolaň maşgalasyna gidip e, bir baş sag bolsun diledimi ýa mazaryna gidip daş goýdumy? O zatlaryň hemmesiniň üsti açyljak. Sagatma-sagat lýustrasiýadan geçjekler bular. Arhiwde arhiw hökman açyljak Türkçanyň. Bu hakda gaty köp gepleşik etmeli biz. Şo Merjen ýaly ýene näçesi bar konsullygyň köpekleri bolup ýörenler. Bir bäş manat pul üçin ýanyndaky ynsany türkmeni türkmene satdyryp otyrlar. Şoňa düşünmän ýören bir köpekler gaty kän. Bularyň hemmesini ýeke-ýeke ýüze çykarmaly, gündeme çykarmaly Türkçanyň. Sag boluň. Aslynda, sag bolsun. Aslynda ine şu Merjeniň eger halky düşünen bolsa, dogrudan hem halk halk üçin halkyň ýanynda bolsa çykyp aýtmaly zady birinjiden. Näme üçin baý döwletimiz bar dany, näme üçin bizler bäriye çykdyk demeli birinjiden. Soňam o ölen ildeşlerimizi jaýla jaýlamaly adam Merjen däl, konsul. Soňam bäriye özge topraga e, gömülmeli däl ildeşlerimiz. Öz ýurtumyza gitmeli ildeşlerimiz. Bärde galmaly däl. Hiç kimem galmaly däl. Hassa bolan wagty, hassa bolan wagty bejergi berdirmeli. Konsul işgärleri, konsul. Merjen ýalylar hiçem orta çykmaly däl. Çykan ýagdaýynda hem halkyň ýanynda bolsa ýaňky aýdanlarymy aýtmaly. Näme üçin bäriye gelip ýaşly-ýaşly aýal, aýallarymyz, adamlar garry-garry adamlar işläp ýürýän. Näme üçin çagalar aýry galdy enesinden dep aýtmaly. Halkyň ýanynda bolsa halka kömek ýalandan gözüni sykan bolýa aglaýan bolýa ekrana çykyp. Umyt ildeşim size söz berýän. Sag bol. Bu Merjene öňürti ilk ýorumymy oňa aýdaýyn. Merjen her ýaz ilk ýagmyrda düşen, çykan kömelek ýaly bolup, her ýazdan orta çykýandyr, peýda bolýandyr. Bu 3-4 ýyldan bäri. Muňa halkam ünsüni üns berendir muňa. Mun bu maşgalasy boýun, maşgalasy bilen bile gyzy Ankaradaky özi bular şu halky şu içi ot alyp barýan halky böyle altdan alyp ýumşak dil bilen basdyrmak üçin e, görevlendirilen patkalem ýalakalar bunlar. Awa bular e, köşeşdirmek üçin e, neme diýerler de iş alyp barýarlar. Indi e, madem sen e, ýardamsewer, e, onçaly ýardamsewer, sen halkyň gynanýaň, nebsiň agraýaň. Ýani Umida hanym aýdyp geçişi ýaly, ýani Yani ille ki ölenden soň sahip çıkıyorsun da sen ölmeýken il dedi. Madem sen bu işleri yapıyorsun, bu işleri edýäň sen, ýardamsewer. Ya rak bolup ýatanlar bar. Hawa, ne öýüne gitmäne pul tap bilmän, ne bejergi alyp bilmän. Şu ýaly zor durumda bolup ýören adamlar bar. Be git bunlara ýardam et. Yani ölenden soň ýok gömdük, eýtdik, beýtdik. Yani sana mı kaldy? Yani öldükden sonra näme manysy bar bu zatlaryň? Ondan soň e, mundan öňki aýdan gepiňizde hem bir e, açyklama aýdyp geçen şu taýda. E, näçenji 2020-nji ýylda, 2021-nji ýylda e, biziň aramyzda şu e, ýüz näçe sany mehemeşnikler e, Türkmenistana Türkmenistandan bäri ugradyldy diýdiňiz-de, bu bunu dogry aýdýaňyz. Hatda Russiýadaky mehemeşnikler hem ugratdylar şol bir wagtyň dowamynda. Soň bulardan biri e, özüne zat etdirip, e, ajyndyryp e, aramyzda syzdy. Bizem e, Keminäniň hem habary bardy. Bizem bunu aldyk aramyza. Şonda e, bunu sıkıştırdık. Özüniň kimligini orta çykardy, sıkıştyrdyk. Bular bize e, şu Rus Russiýadan gelen e, MHM-çilikleriň ýerini aýtdy. E, 12 sanak bolup bir uçakda gelipdirler. Hawa, e, kum kapyda e, bir gastinsanyň ýerini aýtdy. E, bizem oglanlar toplanyp bardyk basmana. Seretsek şo güni bir saat öňünden biz barmazdan gaçyp giden ekenler. Ýa bular gorkak, gorkak bular e, edýän işleri diňe dedikodu, e, halky bastyrmak, e, susuny bastyrmak. Şundan ybarat. Ýagny garşy-garşa hiç kim bilen garşy-garşa gelip bilýän däldirler. Ýagny ýürekleri ýetmez ýagny muňa. Dogry. Dogry köp gördük. Ya şu 4-5 ýylyň içinde ýamanam köp gördük. Köp aramyzdan gaçyp giden gelenlerem boldy, gaçyp gidenlerem boldy. Arslan ildeş size söz berin. Ayjahan hanım çykdymy? Bir zatlar boldy. Hawa, eee gaty köp zatlar aýtdyňyz, eee ildeşler, neme, eee Umyt beý ýaňky Mehime diýeniňize soň bir zat aýtjakman-da, neme, ilki bilen-ä ýaňky kim dediňizler al aýalyň adyny, Merjenmi? Bu Merjen eee ekranyň öňündekisi, şeýle düşündireýin, ekranyň öňündekisi bar. Ondan soň ekrana görünmün ýöreýän, imsimden halka gorky salyp ýörenler bar. Ýaňky nemeleri, utkalary. Ondan soňra bularyň görnüşleri köp. Kargoçy bolup ýöreni bar, ýene näme bolup ýörenleri bar. Hatda ynanmarsyňyz men özüm aýtmasy bir hili öwünen ýaly bolady-da. Näçe ýerde şuň ýaly poliçeskiý gürrüňler edip zat edip näçe sanysyny özüm neme kargoçy edendirim. Meni baryp aýdyp zat edip kargoçy bolandyrlar-da diýip düşünýän. Belli bir derejede subudam edip bilemen. Çünki şu zat bar serediň indi ildeşler. Siz mehemeleri güýçli bir nähili desem bir inoplatýanlarmy ýaly güýçli bir adamlar hasap edýäňiz. Olaryň güýji ine ildeşlerimiziň aýdyşy ýaly hiç kim tanamaýan wagty, hiç kim bilmeýän wagty güýçlüdir. Indi geliň özümiziň Türkmenistanyň içine iň kiçijik obany alalym. Iň kiçijik oba iki iki köçeden ybaratdyr. Bu her her köçesinde-de 40 sany öýi bar diýelim. Indi şu 40 sany öý iki köçede 80 öý bolady. Bir iň kiçijik obada 80 öý bar. Her köçede hem diýelim maksimalnysyndan alalym 5 sany MHM-ye işleýän utkasy MHM ýa polisi garaz şu formaly adamlardan bar diýelim. Her köçede 5 sany. Indi geliň 40 sanydan öý bolanda 35 sanysy halk bolup 5 sany hem her köçede ýaňky utkalar bolsun-da, şulardan gorkmalymy biz? Aýdyň. Ýani bir obrazlaýyn bir mysal üçin aýdyp oturmanda bolýa. Şähere geçelim. Şäherde näme? Iň kiçi öý neme 48 öýden ybarat bir domda. Şonuň içinde bar 18-si utka bola gaýsyn ýa mehemeşnik polis bola gaýsyn. Indi men çerüşçür maksimalnysynda aýdyp oturmanda 18 öýde. Ýok onça. Indi şu galan 30-sy gorkmalymy indi şundan? Ýok ildeşler bular haçanda siz jemlenşip bir ýumruk bolup şulaň garşysyna çykmasaňyz bular güýçli görünedi. Siz sesiňizi çykardykçaňyz bular gaçýandyr. Ene ýaňky Umyt kärdeşimiň aýdyşy ýaly. Bular yzyna seretmeni gaçady sizden ildeşler siz olary gözeňize getirip ýaňky utkalarynyň üsti bilen size ullakan edip çişirip görkezýärler-ä oň ýaly adamlar däl. Indi biziň halka ýaňky utkalaryň gorky salyşýan saladan bir injejik injejik bir neme ýerleri barda. Serediň ildeşler köpürak size şeýle sözler ulana durandyrlar. Eý u politika u syýasat sen kim sen syýasatyň içindedi. Size bir hili süstüňizi basdyryp şoň ýaly sözler ulanady. Indi serediň ildeşler. Ýaňky şu sözi ulanan adamlar biliň ki ýa şolara hyzmat ededi ýa hem özleriniň namartdygyny ýüze çykarmajak bolup ýa özüniň bigaýrat adamdygyny watan üçin ýurt üçin el üçin bir çindikçe jany jyz etmeýän adamlardyr şolar dep pikir edemen sebäp men dogulanymdan meniň maşgalam çagalarym garyndaşlarym gelin gyzlar bular dogulanyndan tä bu dünýeden ötinçämiz şo syýasatyň içinde ýaşaýas ýenede gelip bize sen syýasata garyşma didiler. Ýa bu seniň aňşyryp biljek zadyň däl bu politika sen nämeye goşulasan diýdi. Biz içinde ýaşap otyrsa onuň ajysyny çekip nädip biz garyşmaýaly. Biz şonsuzam garyşykly durupmyzda. Düşündirip bildimmi ildeşler? Indi serediň soňam ildeşler sizde hem bir bir ýalňyş düşünjeleriňiz sözleriňiz bar. Şu taýyny aýratyn bellep geçesim geledi. Halkymyzda şuň ýaly sözler ulanadylarda. Eý men diýdik Neme orta bilimim bar, onuňam ýarymyny mal bakyp geçirdim. Hakyky şu sözler aýdylady-da ýigitleriň arasynda oglanlaryň. Soň men dedi bir syýasy maşgaladan däl dedi. Yzyndan aýdadylar, men dedi ýaňky ýaly dokuz klas bilimli adam ýa men bir özüm bir kiçgine göwünli adam. Maňa ýamanlyk edenler Allasyndan tapar. Ene şuň ýaly sözler bilen ulanaslar. Indi ildeşler siz bu sözleri aýtdykçaňyz şolara meni nämiş etseň et diýen haky beresiz. Şoňa dogry düşüniň. Içinde siziň çagaňyz, ogluňyz, gyzyňyz, agtyňyz hemme zasy şunuň içinde ýaşap otyrsa. Biz näçe gorkdukçamyz, çekindikçemiz bizi nämeler etdiler, namysymyz galmady, hemme zadymyzy depelediler. Siz bu zatlary nädip boş berip geçýäňiz? Ýa ýaňkylaryň aýda oturan, gorkuza oturan adamlardan gorkýaňyzmy? Bir serediňä şolaryň bolşuna. Ne bir alyp ýatan güýji bar bir fiziçeski alanyňda hem-de. Ne bir iki sözüni bir çaty bileden adamlar. Men bu taýda näme diýjek bolýan ýenem? Ene men dokuz klas bilimim bar diýýän-ä ildeşler. Muny ku ýöne ýerden aýdam ýok. Men dokuz klas bilimim bilen bolup, ýagny men şu zatlara garşy çykyp otyrynmy? Meniň şu zatlara garşylyk bermegim möhüm zatmy, wajypmy? Ýok. Men şu dokuz klas akylym bilen şu zatlary dile getirip görkezip otyryn. Siz şuny etmelisiňiz ildeşler. Çünki bize sen bilimiň ýok diýip bir hili çekintiriji jümleler kurup bizi çekintirýärler. Men şonuň üçin gaýta-gaýta gaýtalaýan dokuz klas bilimim bar, dokuz klas bilimim bar diýip. Halkdan şuň ýaly sözler köp geledi-de. Aý men bilimim ýok, men syýasatçy adam däl, o bu diýip. Emma sen ýaşap otyrsyň-a doglanyndan ta bu dünýeden geçinçäň. Seniň gazanan puluňdan olar söwda edip otyr, biznes edip otyr, ýenem bir zat edip otyr. Seniň gazanjyň gazanjyňdan köprägini şolar alyp otyr-a. Nädip soň siz syýasatyň içinde däl? Has bir içgirräk düşünip zat etjek boldum, içine girip bilmedim bu gezegem ildeşler. Şu dokuz klas bilim diýen ýerinde. Häzirlikçe Dogry. şuny ýaly jemleýin. Syýasat aslynda ýaşaýyş syýasata bagly. Bir adamyň durmuşy syýasata bagly. O ister istemez e, sen goşul goşulma diýeniň bilen o näme bolmaýar. Sen syýasatyň içinde ýaşaýan. Ine e, ýaňy aýtdyňyz-a 9 klas diýip. 9 klas diýip. Ýöne ine hökümetiň başynda oturanlar bar. Şular şu bizleriň aýdyp oturan zadymyzyň birini aýdýarmy çykyp? Bir bir zadyny aýdyp bersin. Ben bolýa deýin. Ine e, nämeler bolýar? Mejlisler bolýar. El galdyrýarlar orada oturan ýaşuly adamlar bar. Şularyň bir zady bilen barmy? Ýani şu oturanlar eline ömründe bir sany kitap alyp görmeýän o Halmyrat aga aýdýar öňki kommunist alkaşlar diýip. Ana şular bizleriň adymyza, bizleriň çagalarymyzyň adyna karar alyp oturyr, oturýar. Bu hökümet artık e, näçe ýyldan beri göz ýetirdik, öňler bilmeýärdik bu zatlary. Bizler hem syýasat diýen zat bilmedik. Ine indi bu zatlary görüp, az ine ýaşaýşyň bir durmuşyň syýasatdan ybaratlygyny öwrenen soň, hazır indi görüp otyrys bizler hemme zady gördük. Indi bu hökümetiň ýagny iş bejerip bilmejegini, bu sistemanyň artık çürüp bitenini gördük. Şonuň üçin bu hökümeti tabşyrmaly. Hökümeti indi halkyň, ýagny parlamentiň eline bermeli. Umyda hanym, dogry aýtdyňyz. Ýaňky sözümiň jemleýin-de. Indi ýaňky ildeşlerimiz aýdady-da, men kiçgine göwünli, men dokuz klas bilimim bar, eý men neme diýip-de. Indi serediň ildeşler, siz kiçgine göwünli diýip sizi, ýa seň dokuz klas bilimiň bar diýip, ýa sen syýasatçy maşgaladan däl diýip sizi şu ajy durmuşlardan. Aýry aýryp kenara goýup sizi ýaşadyp otyrlarmy? Ýok, siz şu ýa kiçgine gölli boluň, uly gölli boluň, başga boluň, sizi şu syýasatyň içinde ýaşadyp otyrlarmy? Nädip soň siz muňa içinde dälmişiňiz siz? Şu şu ýaňky MHM-niň agentleriniň, ýaňky elitar adam gruplarynyň ýa utkalarynyň şolaryň şeýle aldaýan jümlelerine ynanmaň, şolaryň aldawyna girmäň, şolaryň isledik hil şekilinde şekiline girgizjek bolady-da, şolaryň özleriniň nimesine, şoňa girmäň, aldanmaň ildeşler. Serediň-ä, biz syýasata garşamyz ýok diýes, emma içinde ýaşaýas, biziň ýaňky aýdyşym ýaly namysymyzy, çagalarymyzy, ýurduň içindäki okuwçy gyzlary nähili zaýalap atarypdyrlar, bir gördüň, görüň-ä. Biziň maşgalalarymyzy bir wagtky Santa Barbara kino bardy, şondan hem geçdi, inanyň Türkmenistanyň içi. Santa Barbara hiç zat häzir Türkmenistanyň ýanynda. Bu Santa Barbarada ýaşy ýetenlerdi, o Santa Barbara kinony oýnaýan. Emma bizde çagalar o Santa Barbaradan geçdi. Belli bir derejede düşündirip bildim diýjek bolaman kiçgine göwünli ildeşler. Özüňizi kiçgine göwünlige salyp ezilip ýöremäň. Bu iň soňky şansymyzdyr. Hawa. Sen syýasata goşulmasaň, seniň ýeriňe başgalar goşulyp, onlar ýaşamak üçin sen ölüp gitmeli bolýaň. Ölübem ýörütmiz. Näçe bir ildeşimiz ne bärde ölüp ýörýän. Şu syýasata goşulmamak üçin. Sen goşulmasaň, ildeşlere ýüzlenýän. Sen goşulmasaň, seniň ýeriňe şunuň ýaly goşulyp syýasata, onlary ýaşatmak üçin sen ölüp gitjeksiň. Umyt ildeşler, size söz berýän. Evet, sag bol. Siz aýtdyňyz da Umyda hanym, pullar bermeli diýip. Boşadylmagyň içindäki häzirki ýönetim bize bermeli diýip aýtdyňyz da, indi men iň aşakdan ýokara dogry geleýin. Men muny zatdan, gaýylardan başlamak isleýän-de. Gaýylar, hatda adresini berýän, Lebap welaýatynyň Dänew etrabynyň Watan daýhan birleşigi. Hawa, şo taýynyň nämesi, gaýysy, naçalnik gaýysy. E, şo haksyz ýere, e, eger madem e, haksyz ýere e, bir günäň bolsa sen adamdan gorkýansyň-da, bir günäň bardyr, sen gorkýansyň. Serediň, şo gapysynyň daşardan girilýän ruçkasyny aldyryp goýýar-da. Daşardan gelen adam ýani girip bilmez. E, haçanda garawul gelip e, içerde bilen soran ýagdaýynda kimligini tanadan ýagdaýynda şonda girip bilýärmiş-de. Ýo, halkym, ýani sizden bullar haksyz ýere şu zulmy ýaşatýanlary üçin gorkýarlar. Bundan hem bu derejede ýani gapysynyň goluna çenli sürüp goýýarlar ýene meni zar etmesinler diýip. Ondan soň e, siz diýdiňiz ya hökümete bermeli bize diýip. E, bersinler bermesinler. Biz gelýäs. Özem gaty ýakynda. Gaty ýakynda gelýäs. E, bu biz e, Gurban Güjük, onam ýanyndaky ommalyp duranlaram biz hemmesinem kurtarmaga gelýäs. O biziň e, söhbedimiziň gysgajyk sesini alyp kesip e, bullar ýakjak bolýar zat diýip näme algy ýöretýän bu geçi sakgally zatlar onlara da aýdaýyn. Ýok, biz onlara ýakmaýas. Biz onlary kurtarmaga gelýäs. O Gurban güjügi de, ýandaky ommalyp duranlary da, ýagny häzirki hyzmat edip ýören adamlaryndan kurtarýas. Ýagny öz döwletine, öz täze Türkmenistana hyzmat etdirýäs onlara. Belli-belli ýerlerde, özleriniň ýerleri taýyndyr onlara hyzmat etjek. Her kim edenini çekecek. Sinem Aydın. Kim näme jenaýat eden bolsa halka garşy, halkyň hakyny görýän dep halka garşy jenaýat edenleri her kim lüstrasiýadan geçecek. Her kim eden e, jenaýaty üçin e, näme kanunyň öňünde e, näme etjek? Yargılanacak. Indi barmy başga söz aljaklar? Hawa, mesemeler siz neme häzir halka sesini çykaran ýok diýip başyňyza görüp ýörsiňiz-de içiňizde bardyr bilmedim normalnyňyz ne dereje normalny bilmedim emma siz edip otyrsyňyz häzirki halka dönükligi şony göterip bilseňiz. Çekip bilseňiz, edýän ajy çekdirýän ajylaryňyzy göterip bilseňiz ediň. Göterip bilmeseňiz hem galanyny özüňiz düşüniň. Size 5 ýyldan bäri ýaşulular, gurujy mejlisiň agzalary hemmejigi ýekeme-ýeke düşündirip gelip otyrmy? Asyl dogry düşünseňiz şo size 5 ýylky berilen şans. Size oýlanmaýa, pikirlenmäge gaty köp ýyl berildi. Asyl munuň ýaly işler 5 ýyla çözüp zat edip ýörüs-de, belli bir sebäplerine göre. Emma siz şo 5 ýylyň içinde hem netije çykarmadyk bolsaňyz, soň gile, gudrat gerek däl bize. Şoňa dogry düşüniň ildeşler. Hawa, köpüňiz ýene özümiziň aramyzdan çykanlar, emma ýene-de özümize garşy iş alyp baryp otyrsyňyzlar we halka-da ýaňky aýdyşym ýaly özüňizleri güýçli edip görkezýäňizler. Aslynda sizde güýç ýog-a. Dogry dälmi? Özüňiziň nähili adamdygyňyzy bir boýnuňyza alyň, ara-ýarym bir aýnaya serediň. Sizi hem ene dogdy. Neyse men ijaz etmeýin, çukur gitmeýin. Taryhlar boýunça ine näçem bir evremle edeme ýaşandy-da, rewolýusiýalar ýaşandy. Şu ýerde hemişe hem hemme taryhda, ýani taryhda, taryh boýunça ýaşanan rewolýusiýalarda hemişe hem halk gazandy. Halkyň güýji gazandy. Şonuň üçin güýç bizler, ýani halk. Bunu hiç haçanam ýadyňyzdan çykarmaň. Hemişe hem halk gazanýar. Indi Ha, Umide hanym, bagyşlaň sözüňizi bölin. Ýaňky mehemelere ýene bir gezek ýüzlenelim. Biz barýas. Şondan şonam çekinmin halka, dost-ýarlarymyza, öňümizden çykan tanadyk, tanamadyk ildeşlerimize aýdyp ýörüs. Gurujy mejlis Türkmenistana barýar diýip. Biz barjamyzam hak. Sizden çekin oturanymyzam ýok. Hawa, Merdana hem eliňizi degiren bolsaňyz şo nädip degiren bolsaňyz şoň ýalam jogabyny berjeksiňiz. Hawa, ony hem galanyny özüňiz düşüniň. Emma ýurduň içindäki ildeşlerimiz sizem diňläp otyrsyňyz, sizden hem haýyş, onluklaryňyzy köpeltiň, taýar boluň. Hawa, nesip bolsa tiz täze Türkmenistany gurýas. Saňa söz beren Ümit Ýeňiş kärdeşimiz aýdyp geçdi-de, biz parahatçylyk ýoly bilen bize devretmelerini isleýäs diýdi-de. Menem şuňa çagyrýan. Bizem islämizok, gan dökülsin, weýrançylyk bolsun, bizem islämizok. Getiriň, Siz özüňiziň ýasama, şo garalama eden konstitusiýaňyzy getiriň, goýuň orta. Konstitusiýa üzerinde gürleşelim, gepleşelim. Yani kim kanuny bozýar, kim bozanok. Eger biz bozýan bolsak, ýani göni şo taýda biz jogabyny bereli. Ýa. Yani muňa halk karar bersin. Yani bizmi kanuny bozýas ýa-da siz garalan e, kanunyňyz, kanunlaryňyzy sizmi bozýaňyz? Biziň üçin hiç e, tapawudy ýok. Ýa dünýä insan haklary kanunyny getiriň, e, Türkmenistanyň garalama bolan kanunyny getiriň, hiç tapawudy ýok. Kanuny getiriň, goýuň orta. Bunuň üstünde çekeleşeli, bunuň üstünde gepleşeli. A kim e, kanuny bozýan bolsa o jogap bersin. Biz kellämiz bilen jogap berip bilýäs. Biz kanuny bozamyzok biz. Dogry. Dogry. Ya men geçen gep aýdyp geçdim de her kimin e, bir e, e, yönetimi eleştirmeye hakkı bar. Kanunda bar o. Bütün dünya insan haklarında bar. Hawa buyurun Arslanbaş. Hawa bizler neme dönük zat biz kanun diýerlerde bize. Biz kanun buzan bolsak näme üçin siz watan habarlaryna çykaryp bizi halka aýan etmeýäňiz? Hawa. Men hemişe şu sorak zat edýär-de. Eger bolýa biz dönük bolan bolsak siz görkezmeli ekranda ony watan watan satan habarlarynda çykaryp. O näme üçin o taýda görkezmeýäňizler? Özüňiz hem muny hemme ýerde kommentariýada hem ýazýaňyz, ýa utkalaryňyzyň üsti bilen hem ýaýradýaňyz. Çykaryp görkeziň-de bizi. O, ene bu konstitusiýa, ene bu konstitusiýanyň hem gapdalynda biziň suratymyzy goýuň. O, edeton jenaýatymyz bolsa ony sud ediň. Görkeziň şu watan satan habarlaryňyzda. Näme üçin ony etmeýäňizler? Gaty gowy sorag. Dogry. Näme üçin şuny ýaly etmeýäňiz? Näme üçin altdan altdan nämeden podpolny işleýäňiz? Gorkýaňyzmy ýogsa bizden? Kanuny siz bozýaňyz. Kanuny bize bozanyňyz ýok, ony gaty gowy bilýäňiz. Şonuň üçin hem podpolny işleýäňiz. Bizleri gorkuzmaga çalyşýaňyz. Ine, Merdan Muhammedow ildeşimizi aldyňyz, bizleri gorkuzmaga çalyşdyňyz. Ýöne işlemedi o. Siziň o planyňyz tutmady. Planyňyz tutmady. Gaty e, näme alyp giden bolsaňyzam Onuň ýerine näçem bir Merdan Muhammedowlar bar. Halk da beter aýak. Hawa, dogry aýtdyňyz-da, häzir nemeni e, ýagşy getirdiňiz. Ýöne Merdan Muhammedow aldyňyz meni. Alybam gitdiňiz diýelim. Alyp giden giden bolsaňyz. Näme üçin o ýigidi çykaryp görkezeňiz ýoklar? Ene şu e, watan dönügi ýa duşmany diýip. Çykaryň media eliňizde, watan satan habaryňyz eliňizde bolsa. Gidip orsçadan özüňiz ýazyp, özüňiz Umyda hanym, özleriňiz dil nime ýazyp bilmeseňiz orus eýeleriňiz bar-a. Şolara ýazdyryňdan soň türkmençe perewod edip okaýyň bolmasa. Çykaryň ene Merdan Muhammedowy. Watan satan habaryňyzlara. Dönük bolsa. Sud ediň-ä dönükligiňizi. Sud etmeden nädip siz döwlet statusyna eýe bolup durup bilesizler? Ýok. Açyk sud etsinler, çykarsynlar ortaga. Bizlerem gatnaşaly. Ýakynlary bar, ýakynlary gatnaşsyn. Näme üçin sud edeňiz ýok? Näme üçin nas çeken, kalýan çekenleri çykaryp, e, ekranyň öňünde kellesini sallap, e, e, näme dilenji bala edip goýýaňyz ekranyň öňüne? E, näme üçin Merdan Muhammedowy çykarýaňyz ýok? Madem jenaýatçy, jenaýat edipdir. E, näme? E, dönük, ýaňky aýdyşyňyz ýaly. Näme üçin çykaranyňyz ýok orta? Hany bizlerem görer, bütün dünýä görsün. Hany götüňizi iýese. Hany çykaryň hany Merdan Muhammet açyk sud ediň. O özüňizlerem näme? Milli howpsuzlyk, e, milletiň howpsuzlygyny üpjün edýän bolsaňyz, adyňyzam üstüňizde. Hakyňyzam bar diýen ýaly siziň. E, çykaryp görkeziň ana onda. Ýaňky aýdyşyňyz ýaly Umyda hanym, nas çekeni uly jenaýat bolsa şony ekrana çykardyňyzlar utanmadan. Kalýan çekeni bilen bile. Watan dönügi näme üçin çykarmaýaňyzlar? O kalýan çekeni watan habarlaryna çykardyňyzlar. Hakyky eger-de neme dönük bolsa Merdan Muhammedow. E, çykaryň. Biziň hem suratlarymyzy goýup çykaryň. Ýa, çykarsynlar. Konstitusiýaňyzy hawa gapdalyna goýup. Bar bizen suratlarym bar. Meni çagam, çagam bilen meniň suratymy görkezip gorkuzjak bolýar. Hawa, men sizden gorkmaýan. Men sizden gorkan bolsam ekrana çykmazdym. Çünki men kanuny bozam ýok. Kanun bozam ýok men. Şonuň üçin hem men sizden gorkmaýan. Siz nähili edip suratymy görkezseňiz görkezeweriň, men sizden gorkmaýan. Başga ýanymyzdaky ildeşlerimiz hem sizden gorkmaýar. Siz artık modadan kaldyňyz. Çünki kanuny bozan sizsiňiz. Biz däl. Kanuny öwrendik biz. Kanuny okadyk, öwrendik. Ýa Umyt ildeşim sizsiň. Bular e, çykaryp bilmeýär. Sebäbi e, çykarsalar bularyň özüniň kanuny bozanlygy orta çykjakda. Şonuň üçin zat edýärler. Muny hiç ýerde e, sesini çykarmaýarlar. Bu mesele boýunça. Dogry. E, şu ýerde tamamlalymmy? Meniň iň soňky ýaňy gepleşigiň başynda aýdyp geçdim. Hmm, bildiriş ýaly bir aýtjak zadym bardy ildeşlerimize. Ine, e, ýurtuň ýurtuň daşynda Türkiýede köprägem ildeşlerimiz Türkiýede bolan üçin Türkiýede Türkiýedekilere aýdyn. Ee, başyňyza bir kynçylyk gelen wagty, bir iş ýerinde bolsun, başga bir ýerde bolsun, bir e, nähaksyzlyga ugran wagtyňyz e, ugramasdan öň, öň öňlem alyp goýun diýjek e, adwokatlar bar. Ine, e, baro adwokatlary bar. Ine, insan haklary. Mesela men ine özümiň adyma adwokat tutdum. Gitdim notariusa. Notariusa gidip kepilnama, ýagny wekalet berdim öz adyma. Adwokatym bar. Meniň başyma bir zat gelen ýagdaýynda adwokat meniň ýanymda durjak. Ynsan haklary adwokaty. Ýagny her bir ildeşimiziň adwokaty bolsun. Köpem zat çykdajyam bolmaýar o wekalet bermek. Şuny aýdyň dedim, ýagny bizleriň, madem bizleriň konsul işgärleri, goşa dyrnak içinde hökümetiň adamlary bizleriň arkamyzda durup bilmejek bolsa, bizlere başaryp näme, bizleriň ýanymyzda durup bizlere nähili desem, gorak, gorap bilmejek bolsa, bize öz-özlerimizi goramaly bolýas. Kanun boýunça, kanun bilen. Şunuň üçin her bir ildeşimiziň adwokaty bolsun Şunuň ýaly bir näme geldi bizlere, bir teklif ýaly. Başga goşmak isleýän zadyňyz, aýtjak zadyňyz bolmasa, şu ýerde bitireli gepleşigimizi. Ýok, ýok, meniň aýtjagym ýok, Umyda hanym, emma ildeşlerimize, halkymyza gowy maslahat berdiňiz. Sag boluň, şu beren maslahatyňyz üçin begendim. Çynym bilen. Ynsan haklary adwokaty bu Ýagny sadece Türkiýede däl, hemme ýerde hem korap bilýär bizleri. Bütün dünýäde korap bilýär. Umyda hanym sag boluň. Jemleýän bolsak Umyt Bey. Ildeşler sag boluň. Arslan Bey, Umyda hanym sizde sag boluň. Sag boluň, sizem geleniňiz üçin sag boluň.